hiç köňül şadlygy çykmaz, bir köňül ýykmaýan erden. Ýagşylyk tamatyn etmäň, yamanlyk çykmaýan erden. Kimse ile beýlik eder, bir jem bilen ýola gider, ket hudalyk ýyrak gider, yaman söz çekmeýän erden. Ýagşy er, il aýbyn açmaz, göre bile haram içmez. Yaradan ýadygyn geçmez, göz ýaşyn dökmeýän erden. Eglenmez, eýýam öwrüler, zaman ötür, nırh çöwrüler. Agyr döwletler aýrylar, bir agza bakmayan erden. Goçoklara yasaw güni, gurda goýmaz şiir awyny. Peygamber bidar, ýowguny ýollaşa bakmayan erden. Öz-özünden akly yetmez, akyllaryň sözüni tutmaz, ýoksulluk ýok bolup gitmez, o işi derk etmeyen erden. Magtum uly ýangıl öçgül, ya lal otur, ya dür saçgıl. Bir guýruksyz ittir, gaçgıl, nesihat ýokmayan erden.